insan kalbin tutuş seni yılattın, murat bolyan maksatları bol ettin. Oba varyan yodarı sen yol ettin. Täze ýyla orun berýän köni ýyl. Geleninde begenipdim il bilen, mahabatyň ýetiripdim dil bilen. Görkezipdim güýjüň mydam hil bilen. Täze ýyla gorun berýän köni ýyl. İhlas edenlere bir sal paýladyň, çyn aşyklaň ykbalyny taýladyň. Ýamany ýagşydan tanap saýladyň. Täze ýyla golun gerýän köni ýyl. Ýazyldy taryhy sen açyp adyň, geljek ýyly geçen bolsun sen badyň. Hergiz gyýylmasyn sen gögün şadyň. Täze ýylla özün görýän köni ýyl. Könesi olmadyň, täzesi bolmaz diýerler. Herne köni ýyllaky gowdatlaryň hemmesi täzeyle geçdin. Şygyrdaky ýaly goý köni ýyl täze ýyla goruny bersin. Ýetip gelen täze ýylyňyz gutly bolsun. Bu şu meniň Watan, Diyar, Mekan adly kitabymdan alındy. Köp sag bolun.